Gelecekki ýan ýoldaşyňy näde taýlamaly? Bu soraq täze däl, ýöne hemişe möhümdir. Köp asyrlar dowamında tutuş erkek ýylaty bu mesele sebäpli ejir çekip gelýär. Soraň çözgütleri gaty üýtgeşik we kawat garaşylmaz bolupdyr. Mysal üçin Iragyň öňkü lideri Saddam Huseyn şeýdip aýal taýlamagy maslahat berdi. Ol gaty akylly ýa-da gaty samsyk bolmaly däl. Aýal taýlamak gaty jogapkärli iş we köp agyr zähmet talap edýär. Sebäbi bizden gymmatly ýan ýoldaş, geljekki çağalaryňyzyň ejesi, ýakymly aktyklaryňyzyň enesini taýlamak hakynda gurrungydyr. Bu ýagdaýda duýgular diňe ýerlikli däl, olar jenaýetçi. Dogrusy siz avtolog salonuna gelip, bir ýalpyldok avtologdan beýlekisini algap, "Ay men muny alaryn, bu gaty giň." Ýok, bu has gowsy. Munyň faralarynyň parlaýyşyny